Muratsan, premiere. Kutlu bolsun. Amin. Şuny näil garaşanyny bilýän, görkezmäge näil garaşanyny bilýän, duýýan ýüzüňden awray bersin, üstünlük getirsin. Inni görmänkä şu film näme hakynda biz näme garaşmaly? Keşke bu dünyaya gelmedik bolsam diýdir ya. Bilýänmi? Hakyky dost näme bolmaly? Gönder kullesene. Leyla hakynda. Film söýü hakynda dälili ady, ýöne aslynda içinde söýü gitýän. Dünyada bir näçe can var. Olaryň ählisi bir taryh. Wagt bolmaň wagtyny ýalyp. Bunu yerinden gittim. Kulle hatta diyama. Ben istemedim. O Leyla'mı özledim. Karanlık gece karanlık ay. Bütünlüğün gün olup doğay. Muratsan, berekella. Adı şey. Leyla Ceyhem'e de kutlu yalıtış. Aktörski Leyla Fiyo'da kinonu kabul ediyen. Allah can dine avraya getirdin emmemde. Vallahi takdir. Murat Mollaýewiň ine söýü hakda dälleýän filmini tomaşa etdik. Men şu filmde ağladım, gaterbetsin maýdan. Selam. Yaman erbede ağladım ona aýdy. Daş söýüdüm men. Leyla bağışla söýüdüm sana. Kinoda söýgenden görüp oturýan ýaňa. Sen hakda pikir ýetgedi. Düýgünden keselli sen şu günden şeyler. Özüm kino bilen keselli. Hakykatdan. Biz Türkmenler edipler Muratsan, Malaca Döwletşan Malatyaz brat. Karaçy Muratsan kinonu gördük. Tergeçilik ähäňine gatdy gowy. Esasanam operatorun işi, montaj işi, renkler, ünslerinde atlamız aşul hemmesi onluk. Inştaýda ben iň bir pikirini bilesim gelýän adam Halipam Mehmet Weliýew. Kino ödünün tüy siyasada daçatı boyunca ıkbal, yalgıt, yönüşüm içinde adamın bir hareket ediyor. No aktyorski, krasavчик, слышишь? Это я говорю. Ой, ну и сильно. Men bilmäli, men pikir edýärdim, ýaxşy bolanmy kaldy. Ýaşydan wapşe kaşmar eken. Umuman bir zat oğulunda, oğulunda köp gürläp otursaň, что-то правда кахамрак görnýär. Kysgaç aýdyn oğul. Hudaýba ine Allah saý ýere bir ýere gaýdan. Şulun göwün üçin nara hakykatdan bir aýlap giýje günni hemmelerde taşladyklar. Hemmelerde bir aýda kino ýetip bolýanlygyny bir öňüme de takazat etdim diýdim bolsam da. Biz 1 minutluk TikTok döwrüne ýaşaýar. Adamlar 1 sagat ekranyň öňüne goýmak, taklamak iň kyn iş. Berekella başardyk. Traktörmel makamerim toyu gitmeli giyinme zat diýip oturdum. Önelmeýän Murat baktyň näp geçeni bilen bak iň gowanardy bilen şeýle şahlyk kanyň käbir eglatlaryny atdyk bilen ok görýärdim ýa ýönemi. Framar kadrlar var. Näme kadrlar diýler? Bliski, ýakyn kadrlar. Ben şu kino bilen gön Amerika ýol. Biz bliski. Ola dedim sen şoğlu ordun, zaten Leyla mı? Malatyazki, berekella. Men fırsatdan peýdalanıp umuman Arkaç Tewda Amerikadyň Agda bir kollektiwine we bu kino teatra köp sawalsyny aýdýan naş pakazy edip berelikler üçin Allah razy bolsun Eyüpcan. Onuň Ada Productiona şun hyzmatda bollar. Allah razy bolsun emmäňizden. Arabika kafe Ayratin sawalsyny aýdýan. Gala Kamil onuň Ellis Wedding House, onuň
Yankı Leva Otel'in administrasiyasını La Casa Ayratin Tavgolsuna edýän. La Casa Ayratin Tavgolsuna edýän. Şunu otumuzy halkymyza görkezip bilýänmede de gahrman arkadamyza arkadagly serdarmyza çäksiz alkışlar bolsun. Goýularyň tutýan tutumly işleri el madamy rowaj alsyn. Rowaj mendilleri dowam bolsun. Ananda innik kino çelli.